Cigim, kası berdi. Bu enam var deydi oy versene. Hey, çotkan bakasını kim tölemeli? Ay oğul, oğul, nere varyan? Jimmy, hani oğlanın izinden geçsene. Hey! Hey! Doğruyun tutun derrew. Hey oğlan. Dalonyňa diýen, dur diýen men sana, dur. Dur diýen sana, nire varyan? Haydiýdyňa, taklan şu ýerde. Ben kime diýen, dur. Men indi jinayatkär boldum. Näme begenýär? Näme beni şadiýan görünýär? Näme ýene bir hokka çykardyňmy? Näme oýun tapdyň, hey? Suwa çyk koýdyňmy? Sana näme bolýar, ýigit? On näme üçin beýdýän, beýtmegin diýip men sana näçe aýtdym? O biziň ýüzüňiz ahyry. Ähli beýik adamlar özüne bir at goýýarlar. Kimin bolsa tüýketme ýurtdykanlar. Ya sen sag däl, yo men sag. Ýok sen sag däl, ýok men sag. Diňe dälden kelende şeýle at bilip biler. Men jarym sag gary. Gaýdyp şuň ýaly işe däýmegin. Şeýle okkan geregi ýok. Men näme iş etmeliň senden soraman. Men näme dedim göre şonu ederim. Gaýdyp indi beýtme, vesselam. Dur. Düdügün tertip bir jaýet melhana oğul. Bağışlan.